Mars bir adamların hiç vaqtda barmadık yerine adam ivermek ve Qızıl planetada adamların ilkinci koloniyasını düretmek boyunca inisiativa. Fevral ayında Galanjaly topor Mars planetasına bir taraplayın seyahat etmek isteyenlerden saylanıp alınan 100 adamın sanawını çap etdi. Belgrad'ın yaşayıcısı Lyubinka Nikolic hem şoların biri. New York Üniversitetinde magister derecesi uğrunda okuyan 51 yaşlı geolog Mars bir varada habari televizordan eşitiptir. Jednog lepo poslepodneva gledala sam CNN i rekli su da postoji projekat koji je Mars'a gidip şol ýerde galmak isleýänler üçin projekt barada berilen habar eşitdim. Munyň bir taraplayyn seyahatdygy. Her kimin ýüz tutup biljekdigi aýdyldy. Men şol güniň ertesi ýüz tutdum. Men video etdim, arda doldurdum we isleýämiň sebäbini düşündim. Napisala sam zašto ja hoću to da uradim. Mars 200 000 adamdan hat gelenligini we jeme 24 adamy Mars'a iwermegi planlaşdyrýandygyny aýdýar. Projektiň resmi maglumatyna görä, başda 2020-nji ýylda onuň statsionar guraly we sateliti ýa-ni ulaglary we ýükleri uğradylar. 4 astronawtdan ibaret topor 2026-njy ýyldan soň her 2 ýyldan iwerilip durar. Bir taraplyň seyahatçylyk 7 aýa çeker. Nikolic kosmosa bolan gyzyklanmasynyň çağylygy bilen baglydygyny özüniň fantastika bilen gyzyklanandygyny aýdýar. Emma onuň kosmik seyahatçylygy baradaky islegleri garyndaşlarynyň we dostlarynyň arasynda dürli reaksiýa döredipdir. Tipična srpska reakcija, šta ti će da odeš. Serbiyadaky adaty reaksiýa. Näme sen Mars'a barýanmy? Ýa-da näme bu aýylgynç? Meniň Amerikan dostlarym has entuziastik. Olar ören pozitiv. Olar meni gollaýarlar. Ti koji mi ohrabruju. Mars bir projekti käbir şüpheleri hem döretdi. Tanqidçiler onuň maliýet aýdyn gowşakdygyny, maksatlaryň hakykata gabat gelmeýänligini aýdýarlar. Ýakynda geçirilen ilmi barlyklar ilkinji gatnaşyjylaryň Mars'a aşyn halatynda da 68 güniň dowamında demegip öljekdiklerini görkezýär. Üstesine projekt gatnaşyjylaryň ýer şaryna gaýdyp gelmegi üçin mümkinçiligi göz öňünde tutmaýar. Emma Nikolic kosmosy öwrenme uğrunda gurban bolmagy da taýýardygyny aýdýar. Biziň ählimiz günleriň birinde ölmeli. Ýerde galjaklar hem ölürler, dogrymy? Ajalyň geljek ýeri möhüm däl. Biziň öz ömrümizde nädip geçirýändigimiz has möhüm. Mars bir öz missiýasynyň mali üçinçiligini göni telefir üçin film almak hukugyny satmak arkaly amala aşyrmak isleýär. Topor Mars'a gitmek üçin saýlanan 24 adamyň adyny ýylyň aýagynda eglan etmegi planlaşdyrýar.